Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugy we salgyt gurulugy Türkmenbaşyda hususy taksiler aglaýar. Türkmenistanyň Günübatar Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň işgärleri we salgyt guruluklary hususy taksi sürüjilerine garşy basyşy güýçlendirýärler. Azatlyk radiosynyň sebäpdäki habarçysy häkimetler tarapyndan ele salynýan hususy taksi ulaglarynyň jerime duralgalaryny alınıp gidilýändigini habar berýär. Bu aralykda sebäpde hereket edýän döwlet taksileriniň sürüjileri köpçüliklerin töleksiz iş ruhsatyny uğradylýar. Birinji sapar tutulan hususy taksiler 10 gün jerime duralgasyna saklanýar. Sürüji 600 manat jerime tölemeli. Ikinji sapar ele salynan hususy taksiler 20 gije günlük jerime duralgasyna saklanýar. Jerime 1500 manat diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy sebäpden habar berdi. Türkmenistana hususy awtowlugda taksi hyzmatyny hödürlemek isleýän sürüjiler kira etmek barada ýörüýte ygtyýarnama alýarlar. Ýöne ýurdun şäher we owy ýerlerine resmi ygtyýarnamasyz ýol ugra ýol çalýan hususy awtowluglar hem hereket edýär. Soňky günlerde salgyt guruluklary we polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň işgärleri Türkmenbaş şäherine hususy taksilere garşy basyşy güýçlendirýän mahaly sebäpdäki döwlet taksileriniň sürüjileri köpçüliklerin töleksiz iş ruhsatyny uğradylýar. Döwlet taksileriniň sürüjileriniň 50 göterme awazadaky dinjalş mövsüminiň tamamlanmagynyň ýygyany 1 sentýabrdan 15-nji oktýabra çenli töleksiz zähmet ruhsatyny berildi. Olaryň töleksiz dinjalşy tamamlanan badyna sürüjileriň galan 50% töleksiz dinjalar diýip bir sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Azatlyk radiosy Türkmenbaşda hususy taksileriň häkimetler tarapyndan nyşana alınmagynyň aňyrsynaky mümkin bolan sebäpler barada hemde döwlet taksileriniň sürüjileriniň köpçüliklerin töleksiz ruhsatyna uğradylmagy barada Balkan welaýatynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Yerli sürüjiler Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda döwlet taksileriniň iş şertleri barada gurrun berýärler. Şäheriň taksi karhanalaryna jemi 80 töwrek taksi hereket edýär. Ýöne ulaglar könülüşdi. 2010-njy ýylda öndürilen Hyundai Elantra kysymly sary awtoulaglar taksi sürüjileriniň hasabyna abatlanýar we ätýaş şaýlary hem sürüjileriň hasabyna satyn alınýar diýip yerli sürüjiler Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryna görä şäher taksi karhanalarynyň ýeçiligindäki döwlet awtoulaglarynyň tas 50 götermi 40 töwrek taksi awtoulagy könülüşün ulaglar bolup olar ýolagçylaryň talabyny kanagatlandyryp bilmeýär. Bu aralykda döwlet taksilerini dolandyrýan sürüjiler müňlerçe manat para berenden soň işe kabul edilýänliklerini aýdýarlar. İşe geçen döwlet taksileriniň sürüjileri döwlete her gün 285 manat plan tawsyrmaly diýip bir taksi sürüjisi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hususy taksi sürüjileri bolsa öz başlyk ýolagçy gatnadyp gündelik 60-70 manat gazanýanlyklaryny aýdýarlar. Gazanan pulun jerimeleriň tölegine ýetmeýär diýip bir hususy taksi sürüjisi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Döwletimiz bizi bu girdejilerden hem mahrum edýär diýip polisiýanyň nyşanasyna öwrülen hususy taksi sürüjileri şikaýet edýärler. Mundan ozal Azatlyk radiosynyň habarçylary may aýynyň ortalaryna Türkmenistanyň paýtagy Taşgabaş şäherinem hususy awtoulaglarda ýolagçy gatnatmagyň gadagyn edilýändigini habar berdiler. Şeýle-de may aýynda paýtagtyň taksi sürüjileri täze düzgünler bilen tanışdyryldy. May aýynda dilden yglan edilen täze düzgünler taksi sürüjilerini awtoulaglaryň öňündäki oturgujy istenlik ýaşdaky aýal ýolagçylary mündürmegi, 3 adamdan köp ýolagçy almagy gadagyn etdi. Ýurdun çägine taksi we awtobus hyzmatlarynyň ýoly goýulmagyna Türkmen awtoulaglary agentligi gödäwçilik edýär. Avtomobil ulaglary pudugynyň guruluşy we onuň döwlet gödäwçiligi soňky bir näçe ýylyň dowamyna ýyllygyna üýtgedip gurmalary başdan geçirdi. 2019-njy ýyl içinde Avtomobil ulaglary ministrligi atlandyrylan gurama şol ýylyň ýanwaryna Türkmen awtoulaglary agentligi atlandyryldy we häzirki wagtda ministrlik kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar agentliginiň düzümine girdildi. Balkan welaýatyna Türkmen awtoulaglary agentliginiň 2 karhanasy, Türkmen maşynyň awtoulag karhanasy hemde Balkan awtoulag önümçülük birleşigi hereket edýär. Çilim we spirtli içki satylýan dukanlarda telekeçileriň ygtyýarnamalary barlanýar, barlawçylar paralýar. Şu günler Mara welaýatynyň Bayramar şäheriniň temäki önümleri we spirtli içkiler satylýan hususy dukanlaryna dukan eýeleriniň ygtyýarnamalary barlanýar. Bu barada da Azatlyk radiosynyň habarçysy sebäpden habar berýär. Dukan satyjylary nowatdaky barlaw tolkunyny häkimetleriň para almak tagallalary atlandyrýarlar. Ygtyýarnamasyz çilim we spirtli içki söwdasy bilen meşgullanýan dukan eýerlerine jerime salynýar, harytlary döwletiň haýryna geçirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy barlawçylaryň döwletiň anyk haýsy edarasynyň ýeberlenigini anyklap bilmedi. Ýöne habarçymyz bilen gurrundaş bolan dukan eýerleri we satyjylar barlawçylaryň hususy dukanlarda
paraxorluk bilen meşgullanýanlyklaryny aýdýarlar. Bir dukana ýeti barlygyçylaryň ödünden durly haýbatlar bilen para almaga finansiýanlyklaryny habar berýär. Ol ödüne para bermedik halatyna dukanyna möhür basyljakdygyny duýdurulanyny gurrun berýär. Tudan okatlaryny amala asyrlayan nowatdaky barlyk tolkuny ýurtda garaşsyzlyk bayramçylygynyň öňü fiýrasyna häkimetleriň oglan eden güýçlendirme düzgünniň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 20 sentýabrda paýtagtyň hususy we döwlet dukanlaryny hem barlyk işleriniň alınıp barlyanyny habar berdi. Ol şäheriň suwdan okatlaryny alınıp barlayan barlyklara polisiýa işgärleriniň ýol başlygy edýänligini takyklady. Mardak habarçy bilen gurrundaş bolan ikinji bir dukany ýeti barlykçylary 6000 manat meşburuna para berenligini boýun alýar. Munyň öwedine häkimet wekilleri ýetiýarnamasy çilim we spirt içki satylýan dukany möhürlemekden el çekýär. Para vermesen hakykatdan gapyny möhür basjakdyklaryny aýdýarlar diýip dukany ýesaýdýar. Üçüncü bir dukany ýetatdygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda barlygy gelen häkimet wekilleriniň para talaplarynyň halas bolmak üçin özüniň howpsuzlyk gulluklarını işleýän dogan garyndaşlarynyň birinden kömek soraýşy barada gurrun berýär. Garyndaşlarymyň biri kanun goraýjy edaralarda işleýär. Şoňa ýetdim, jaň etdim. Ol garyndaşym hem näçe para sorasalar berdiýdi diýip dukany ýesaýdýar. Türkmenistana temäki önümlerine salınyan salgydyň meşburi 2022-nji ýylyň aprelinde artdyryldy. Türkmenistan 2025-nji ýyl içinde ýurdu temäkiden azad etmek uğruna tagalla edýändigini aýdýar. Munyň çägine şu ýylyň fevralyna Türkmenistany temäkiden azad ýurda öwürmek boýunça 2022-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklanyldy. Türkmenistanyň 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň temäke garşy görüşmegiň çarşybaly konwensiýasyna goşulmagy bilen ýurtda çilim sewdasyna garşy dürli çäklendirmeler girdilip başlandy. Şeýle häkimetler 2016-njy ýylyň martyna temäke önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we sewdasyna amala asyrmagyň tertibi hakynda hem karar kabul etdi. Bu kararyň ýyzy süre hususy dukanlarda temäke önümleriň sewdasy dol diýen ýaly gadagan edilip döwlet dukanlaryna käte çäkli mesberde ýoly goýuldy. Bu gadagançylyk wagtyň geçmegi bilen gowşan bolsa-da wagtly güýçlendirilýär. Galy bersede Türkmenistanyň endemik käte töwülen korrupsiýa hadisalary ýşolsanyna paraxorluk, nepotizm, garyndaş paralyk we korrupsiýanyň başga-da köp görnüşi jemgyýetiň ähli gatlaklaryna, durmuşyň ähli ugurlaryna özüni görkezýär. Korrupsiýa boýunça halkara hesabatlarda Türkmenistan dünýä ýurtlarynyň arasyna eň izak orunlary eýleýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan dukan eýleri häkimetleriň ýetiýarnama talaplaryny bahana hökmüne olanýanlyklaryny, ýetiýarnamanyň orunynyň para bilen ýapylýanyny aýdýarlar. Türkmenistanda korrupsiýa garşy hereket etmek hakynda kanun hereket edýär. Ýöne ýurt raýatlary kabul edilýän kanunlaryň hagy düzünü galyanlygyny, olaryň iş ýüzüne amal edilmeýändigini aýdýarlar. Ýurdun korrupsiýa garşy kanunçylygy döwlet guruluşçylarynyň baş goşýan, ýol berýän paraxorlugynyň kanun goraýjy edaralara duýdurulmagyny talap edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan türkmenistanlylar ýurdun ulum bilim, saglyk, oba hojalygy, guruluşyk, senagat we beýlik pudoklaryna, harby we hukuk goraýjy edaralarda, prokuratura, içeri işleri edaralarına, ýokary hujaýlaryna, harby bölümlerde, mekteplerde, çağlar baglaryna we sewda pudogyna ýol berilýän paraxorluk hadisalary barada ýygyderli habar berýärler. Türkmenistanyň döwlet telewizionyny wagtly korrupsiýada aýplanýan elleri gandally adamlary aglap tow edýän görnüşde görkezýär. Ýöne telewizion towlar ýurtda korrupsiýanyň köküniň sökülmegine ýardam bermeýär. Mardak habarçynyň maglumatlarynyň çen tutulsa sewitdäki sewdan okatlaryna barlyk geçirýän häkimet wekilleriniň para bilen kemçiliklere göz yummagy dukanlarda käte möhletlik için haritlaryň satylmagyna da ýol berýär. Bu bolsa yerli ýaşaýjylaryň jan saglygyna howp abandyrýar. Azatlyk radiosy Mary welaýatynyň Bayramali şäherine geçirilýän barlyklar boýunça Marynyň welaýat häkimliginden hem de Türkmenistanyň Sewda ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi. Aşgabat şäheri döwlet garaşsyzlygynyň senetini bellemek üçin taýinlanýar. Bayramçylyk çärelerini planlaşdyrylýan resmi bölegine taýinlyklardan başga da esasy dawarlaryň geçjek ýerlerini timarlamak işlerine has köp üns berilýär. Jemaat guramalarynyň işgärleriniň şoňlar iň köp uğradylýan ýerleri aeroportyň we döwlet tribunasynyň töwerekleri. Mawy we açyk renkli giyimli jemaat hyzmatlarynyň işgärlerini her gün aeroportyň we täze tribunanyň töwereklerinde görmek bolýar. Olaryň arasynda arasaçylyk işgärleri, öý dolandyrýan edaralarının işgärleri, suwup çünçüligi ýyladyş we beýleki jemaat hyzmatlarynyň işgärleri barmyndan başga da harby awtologlar hem dürli pudoklaryň belgileri bolan 60 töweregi ulaw tribunalaryň golayynda ýerleşdirilipdir. Bu arada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary 23 sentýabrda habar berdiler. Olaryň sözlerine görä käbir awtologlarda täze prezidentiň portretleri goýulan bolsa, beýleklerde öňki prezidentiň portretleri ýerleşdirilipdir.
Habarçylar jemaat gulluklarının işärlerinin daş töweregi tükenöksiz arastylayandygyny, süpürüp ýuýandygyny, agaçlary gyrkyp çapýandygyny, häkimetlerin bolsa işlerin barışyna bir gözükçülük edýänligini we käte howply şertlerde işleýän işçileri gyssaýandygyny gurrun berýärler. Tribunanyň goloýuny we oňa barýan ýolda erkekler we aýarlar dik ýokary gidýän depelere çykmagy mejbur bolýarlar. Bu ýykylmak howpuny döredýär. Olar depelere çykyp ot çöp galyndylaryny ýygnamagy mejbur bolýarlar. Häzirki ysty günlerde depede diňe bir işlemekde leýsem dem almagam kyn. Ýöne aýarlar diň janmagy finansda gözegçiler olary ýerlerinden turup işlemäge mejbur edýärler. Oturma diýip gıýgyrýarlar. Diýip adatlyň habarçysy gurrun berdi. Şol birakdyň gözünde de şeýle şertlerde günüň aşagynda işleýän işärler suw bilen öpçün edilmeýär. Bu barada habar berýän habarçynyň sözlerine görä işärleriň agyr däkmet sebäpli ýa-dawlykdan başga da ýüreg agyry we dem gysma ýaly ýagdaýlary baştan geçirýän halatlary ýüze çykýar. Şunlar gündizlerini Aşgabatda howa ortaça 36 gradusa çenli gyzýar. Ýurdun häkimetleri döwlet gararsızlygynyň 31-nji ýyllygyny dawaraly bellemäge taýinlanýar kawadanlaşdyryş we araççylyk işlerinden başga da tutuş ýurt boýunça repetisiýalar geçirilýär. Marda döwlet işgärleri dürli çärelere ýygyderlik gatnaşýarlar. Mardak habar seminiň sözlerine görä şunlar döwlet telewizionyasynda bayramçylyk güni görkeziljek reportajlar hem taýýarlanýar we olara taýlanan çäreçiler köpçülikleýin gatnaşdyrylýar. Öňden gelýän tejribelere görä ýurtda bayramçylyklaryň belenşi öňünden sahnalaşdyrylyp ýazgy edilýär we bu reportajlar bayramçylyk güni döwlet telewizionyasynda görkezilýär. 3 hepde bäri ýurdun iladynyň dürli gatlaklary bayramçylyga taýýarlyk görmek üçin dürli çärelere gatnaşdyrylýarlar. Studentler we döwlet işgärleri paýtagtyň hemme ýerlerine geçen repetisiýalary gatnaşýarlar. Gatnaşmagy mejbur edilýän çäreçiler daşky görnüşine görä taýlanýar. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serýisleri gararsızlyk gününiň getip gelýänligini habar berip, taýýarlyklaryň çäginde ýüze çykýan meseleleri we iladyň mejbur gatnaşdyrylmagy barada maglumat bermeýärler. Şol Türkmenistan döwlet gararsızlygynyň ilkinci ýadak täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda belleýär. Öňki prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly şu ýylyň mart aýynda döwlet başyna geçdi. 2017-nji ýylda Gurbanguly Berdimuhammedow gararsızlyk gününi 27-nji sentýabra geçiripdi. Onuň öň çäre gatyr Türkmenistan döwlet gararsızlygyny alan gününi 27-nji oktýabrda belläpdi. Türkmen ýol başçylary gararsızlyk gününi üýtgetmek kararyna şu jaka çenli resmi düşündürüş bermedi.